gördün mü? Kim görürsün hani takıza ditte. Ditte takıza. Ne oynuyorsun hadi? Ne oynuyorsun? Udan, bak ya udan. Bir udan, bak ya. Udan, bak. Qeydin var, sənə var yəmi. Qeydin var. Qeydin var. Qeydin var, etə var yəmi. Qeydin var. Tabarım dağaçça. Tabarım mami qeydin var var yəmi. Qeydin var, etə yaxşı görürüm. Etə qeydin var da. Qarrı turar, get görər, görürüm. Oçurlar. Oğur yan. Bir yan oğam, bir yan. Oğur yan. Etə yaş, etə nöq verməni. Dua işkur, dua işkur. Teşekkür ederim. Var etsin adını verirsin, oturup aradan. Var versin. Var verirsin. Oğun etsin, ben atıyorum. Tipan ertir 14 fevral onun köp qıyla nämedir bilýän söýgülsiz adiýoklar öňk alan padarkalarynda atlaryň stories post edip goýup başlarlar. Dogruda edýäňiz edenlerden bardyr şonýady. Hemmäňizde ay şonýalla näme onun o gördü onu joras gördü. Oy bla padarkalypdyr men almadym onu. Bölam edip başlar bilýän. Jorasam oya şey edip köp ölýärler. Etmek gerek gel hiç kime gerek sen padarka. Dördüğün adam perkoratör getirip götüne sıkıp sıkan ki adam dördüğün Müslüman mı? Müslüman mı? Gülver. Mağul başlığı da mağul işte ya. Başlığı güzel. Ana gözler böyle dinin gazel ayla kuttular. Estağ mı? Tamam diyanı. Tamam diyanı estağ mı? Narman görülürse ben böyle otayına narman görülürse narman görülürse. Ben içkili sıfatını ayttırıyor ben sizler. Ağır öyün edip geçense tutturuyor akkayca satardılar. Naryadat kıdırmınla sen. Allah var. Bak kısa geçense. Merçem bilen sorular barka. Merçem kimde dik kıygıryan sen. Dinle hadi men size barça kadriniz bilýän ya Merçem. Dinle men häzir milisiýa bilen barça bolan. Näme şup bara öňe bar kadyn alyp satypdyň. Kadyn maly diýär. Kadyn alyp satdylar oglanlar bilen keyip etdiler. Näme kadyn alyp saň oglan bilýän boýun naptyrosy. 1300 dolar aldym ony. Senin 500 dolara satyp keyip edipsiň oglanlar bilen. Ne qıydym ağlap otur bara. Senin nesi edip para kıyıramasıp çakalma. Alo. Näme bir kıyırıp durdun oğlum? Dinle, sen bana sor ha, kıyıda var ha, dinle. Men öyle moktup näçe bağırnadık sen kıyıda? Alo. Men öyle moktup näçe bağırnadık sen kıyıda? Alo. Hayallığın kome. Oturdum sana. Dinle şu. Men kıydım bana Merçen. Son görse var, nirde görse de söýüp ya. Ondan 50 gramlyk turosyn alyp satypdyrlar. 50 gramlyk turosyn alyp satypdyrlar. Sen oğlum ondan men kıydım ağlap durma da. Şu öýlenipdir, öýlenemoktup ağlap berenekine. Sawa. Nemene? Sen dursun mu çekimi sen dursun mu? Dursun mu sen adam? Aslında ne için söyle? Sen kim oğlan mı? Sen kim değil mi? Aslında. Sen dursun mu? Bağışlayan bugünün mevzuatları kalkarma. Salçak numara aletini taşıma. Yo 81-nji ýyl men gydym. 81-nji ýyl men gydym. Yok, ola 81-den muňa urlaşýan 91. Yok, o däl ona däl. Bagyslydy oğluny ber hani. Artana ber. Bersin artana. Artnan. Oğlum bu tenler kine men
var, yanlısı baylattın yan var alçıra. Neme katı görme oğlum. Bağışla deydi önüne. Bağışla deymedin ya. Köpüňiz diýäňiz akşam 12-den soň men şu söýgülim maňa gat interes SMS-ler ýaly. Üstüňde näme? Balam ýanymda kim ma bir özüň ýetdirdiňmi? Menem bar ýatsam bolýarmy? Masaj edip berjekmi ýaly SMS-ler alýaňyz sebäbi akşam 12-den soň erkeklen kellesi işlän, ok erkeklen başga ýer işlär. Aýna aşakda 3 tane nöker otyr bilet. Ýaz diýäsen sen näme ýaly? Ay diýdi, bir özüň öýdi. O bir özüm şun özüňiz kritik görüň şu kelle düşünje bilen ýazyljak. Memem şu beýnisi akşam sebäbi durýar da 12-den soň onuň ýazma etip boljaklar ýok. Şu erkekleň eji tarapyn ýanýarlar. Ya bir owadan gylgyrsa like basman durup bilen ok bilýän. Söýgülse baramasa şoň okman kommentar ýazmaly like basman. Ay şoň erkekler arda aýdara ýok başga.